Britaniýanyň The Economist Intelligence Unit barlyg merkezi dünýä ýurtlarynyň demokratiýa görkezijleri boýunça ýyllyk indeksini çap etdi. Onda dünýäniň 167 ýurdunyň hökümet dolandyrysyndaky demokratiýa derejelerine baha reyting berilýär. Öňki ýyllarda bolşýary Türkmenistan bu reytingde demokratiýa boýunça iň ýyldaky ýurtlaryň arasyndaky orny saklaýar we bu gezek 162-nji orny aldy. The Economist Intelligence Unit neşri 2011-nji ýylda Türkmenistany dünýä ýurtlarynyň demokratiýanyň görkezijisi boýunça çap eden hasabatynda iň awtoritar rejimli ýurtlaryň arasynda ýyzdan 3-nji orunda çat bilen Demokratik Koreýadan soňky ýerde goýdy. 2019-njy ýylyň netijeleri boýunça Türkmenistan demokratiýa babynda ýyzdan 6-njy orny eýeledi. Has anagy ekspertleriň gelen netijelerine görä Türkmenistandaky demokratiýanyň derejesi Sudan, Gvineya Bisay, İran, Eritreya, Burundi, Laos, Liviya, Yemen, Saudi Arabistany, Ekwatorial Gvineya ýaly ýurtlardaky demokratiýadan hem peste bolup durýar. Mälim bolşýaly bu ýurtlaryň käbirinde urus gowga dowam etse, käbirine garşy girdilen ykdysady sanksiýalar saklanyp galýar. Ýurtlaryň hökümetlerine demokratiýa boýunça baha berilende, esasy görkezijiler hökmünde syýasy dürlülügiň, pluralizmiň we syýasy prosesiniň hili, hökümetiň netijeliligi, raýatlaryň syýasy kararlarynyň kabul edilmegine gatnaşygy, syýasy medeniýetiň we jemgyýetdäki raýat azatlygynyň derejeleri nazarda tutulýar. Bu ugrdaky görkezijiler boýunça Türkmenistan mümkin bolan 10 baldan 1,72 bal aldy we awtoritar düzgünli döwletlere degisli edildi. Has anyk aýdylanda Türkmenistan saýlaw prosesi we pluralizm babatda 0 bal, hökümetiň netijeliligi boýunça 0,79, syýasy gatnaşyk boýunça 2,22, syýasy medeniýetde 5, raýat azatlygy meselesinde 0,59 bal aldy. Hökümetler alan ballary esasynda 4 topara: dogly demokratiýa, dogly däl demokratiýa, garşy rejim, awtoritar rejim diýen toparlara bölünýär. Barlyk netijesinde 167 hökümet dolandyrysynyň içinde demokratiýa derejeleri Türkmenistandan hem ýaramaz ýurtlar hökmünde diňe Çad, Siriýa, Merkezi Afrikan Respublikasy, Kongo Demokratik Respublikasy we Demokratik Koreýa görkezilýär. Barlyk görkezijileri esasynda Norwegiýa, Islandiýa, Şwetsiýa, Täze Zelandiýa, Finlandiýa, Irlandiýa, Daniýa, Kanada, Awstraliýa we Şwitsariýa demokratiýa derejeleri iň ýokary bolan ýurtlar bolup çykdy. Reytingde Türkmenistanyň ýakyn goňşularynyň biri bolan Gazagystan 139-njy, Russiýa 134-njy we Türkiýe 110-njy orny aldy. Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunbasary Goçmurat Muradow 24-nji ýanwarda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa 2020-nji ýylda geçiriljek ilat ýazuwyny görülen taýýarlyk hakynda hasabat berdi. Türkmenistanyň prezidenti nowatdaky ilat ýazuwyny geçirmek hakyndaky karary 2017-nji ýylyň 25-nji oktýabrynda gol çekdi we onda ýurdun ilatynyň we ýaşaýjylaryň gorunyň uçdan tutma ýazuwyny geçirmek planlaşdyrylýar. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä, ilat ýazuwyny geçirmek we onuň jemlerini jemlemeň usullaryny öwrenmek, ilat ýazuwyna taýýarlyk görmek we onu geçirmek, onuň netijelerini işläp taýýarlamak üçin program üçinçiligi, zerur enjamlary satyn almak, bäsleşik geçirmek boýunça degisli işler alınıp barylýar. Şeýle-de Berdimuhammedowyň tapşyrygyna laýyklykda bu gezekke ilat ýazuwy täze sany tehnologiýalary netijeli ulanmak esasynda geçiriler. Goloýda häkimetler ýurdun ilat sanynyň 6 million adamdan geçendigini yglan eden hem bolsa, Türkmenistanyň ilatynyň garaşsyzlyk ýyllaryndaky üsüşi köpler üçin soragly bolmagynda galýar. Resmi Aşgabat 2012-nji ýylda geçirilen ilat ýazuwynyň netijelerini şu wagtda çelini yglan etmän gelýär. Ýogsa bu ilat ýazuwyna taýýarlyk görülende hem ilat ýazuwyna ýazylan wadyň ýurdun taryhyna girer teň adyň diýilip oňa gatnaşjak ilat üçin wagaz nesihat edilipdi. Soňra bu ilat ýazuwy baradaky maglumatlar hökümet saýtlaryndan bozulup aýryldy. Şu ağırlıkta Aşgabat birden Türkmenistanyň bitaraplygynyň dekabrda bellenilcek 25 ýyllygy bilen baglylykda açylan täze saýtda ýurdun ilat sanynyň 6,2 million adamdan gowrakdygyny yglan etdi. Türkmenistanda mundan öň ilatyň sany barada resmi taýdan mälim edilen iň soňky maglumat Döwlet Statistika Komiteti tarapyndan 2006-njy ýylda çap edildi. Şonda ýurdun ilat sany 2000-nji ýylda 5,369,400 adam diýip görkezildi.
Türkmenistanyň ilatyň soňky 10 ýyllykda ýurtdaky ykdysady kynçylyklar we adam hukuklarynyň tas ähli ugurda baskylanmagy bilen baglykda barha köp taşary ýurtlara gitmäge ýykyn edýär diýip ýurt içinden gowuşan resmi bolmadyk maglumatlary da aýdylýar. Türkmen häkimetleri ýurtdan giden adamlaryň möçberini azaltmak üçin zähmet migrantlaryny uçurdan alyp galmak, daşary ýurtlarda işleýän we wiza möhletleri guturan raýatlaryň garyndaşlaryna basys etmek ýaly çärlerine ýüzürýärler. Şuunlar Mar şäheriniň Döwlet Energi Gödäwçilik Edarasynyň işgärleri hojalyklara aýlanyp 2019-njy ýyl üçin elektrik töleglerini tölemedik ýaşaýjylaryň toklaryny kesýärler. Adamlar häzir töleg geçmäge ýagdaýlarynyň ýokdugyny aýdyp, öňüňizde kay gelmeklerini haýyş edýärler we töleg dogly geçirip bilmeselerde näçe boldugyny tapan pulny berjekdiklerini aýdýarlar. Elektrik gödäwçilik işgärleri olary diňlemeýärler we ýerelgelerdäki şiitleri açyp toklary kesýärler. Olar tog bir kanun öz başdak berikdirseler, onda işlerinin suda geçiriljekdigini hem duýdurýarlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 27-nji ýanwarda gürrüň berdi. Şol bir wagtda hojalyklaryň ençemesi geçen ýylyň ahirinde özlerini Döwlet Energi Gödäwçilik Edarasynyň işgärleri diýip tanıştyran adamlaryň öýlerine aýlanandygyny bellep, olar bilen tölegleriň belli bir mukdaryny hasaplaşandyklaryny aýdýarlar. Edaranyň işgärleri ýaşaýjylardan şol hasaplaşyklaryň kwitansiýalaryny görkezmegi talap etdiler. Ýöne ýaşaýjylar gelen işgärler bilen hat üssü bilen däldi dilden gürleşip hasaplaşandyklaryny aýtdylar. İşgärler kwitansiýa bolmasa toklarynyň kesilýändigini aýdyp, ençeme jaýyň toguny kesdiler diýip, Marylaryň onlarçasy bilen söhbetdeş olan habarçy belledi. Azatlyk radiosynyň 2019-njy ýylyň ahirinde hojalyklara aýlanandy aýdylýan bu adamlaryň kimdigini anyklamak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu barada Marynyň Döwlet Energi Gödäwçilik Edarasyndan hem kommentari alyp bolmady. Azatlygyň habarçysy elektrik togu kesilen hojalyklaryň gün güzeranynyň gözgini ýagdaýdadygyny aýdyp, olaryň arasynda ýaş çagaly maşgallaryň şeýlede gartaşan ýaşly adamlaryň hem bardygyny belleýär. Öýlerinde köňe penjerelerini, ýagny köp gatly jaýlar gurulanda dakylan agaç äpişgeleri çalyşmaga ýagdaýy bolmadyk maşgallalar bar. Olaryň penjerelerinden sowuk girýändi üçin olara plastik paket çüýleýärler. Şäher ýyladyş ulanmary hem kadaly işlemeýär. Şol sebäpli bu maşgallalar elektrik peç ulanmaga mejbur bolýardylar diýip habarçy gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä häzirki wagt adamlaryň ençemesi öz pensiýa ýa-da kömek pullary geçirilýän plastik kartlaryny girewine goýup, adamlardan prosentine kart pul almak arkaly elektrik töleglerini tölemäge synanşýarlar. Häzir käbir pensionerler we ýaş çagaly eneler öz plastik kartlaryny girewine goýup, prosentine 400-500 manat pul kart alýarlar we tok töleglerini tölemäge synanşýarlar diýip habarçy belledi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow raýatlaryň durmuş ýaşaýyş derejesiniň indihas gowlanandygyny aýdyp, ilata çärek asyrlap mutýada yeňillikli bahadan berilen gaz, suw we elektrik togu ýaly hyzmatlary geçen ýylyň 1-nji ýanwaryndan tölegletdi.